Elkyssa haýyr-ýagşy habar kimden al Çar dagy Çandybiliň soltany Görogly begden. Görogly beg özüniň kyýamatlyk ogly Öwez jana Gürjüstan ýurdundan Leke patyşanyň gyzy Gülruhy getirip berip, 40 gije-gündizläp toý-tomaşa tutup, aja nan berip, ýalaňaja don berip, at çapdyryp, altyn gabak atdyryp, il-halky bilen, 40 ýigidi bilen wagt hoşlukda bolubersin, bu gep bärde dursun, birki agyz gepi Leke patyşadan eşdeli. Leke patyşa gyzy ogurlanyp gaýdylan wagtynda awda-şikarda gezip ýördi. Awdan-şikardan dolanyp gelse ordasynda gyzy ýok. Der-gazap bolup meniň gyzym asmana uçan bolsa aýagyndan çekiň, ýere giren bolsa gulagyndan çekiň. Gurrandazlary, bilimdarlary, kitaphonlary, münejjimleri, palmanlary baryny bir ýere jemledi. Gurrandazlar gurra taşlap, münejjimler ýyldyza bakyp, kitaphonlar kitap agdaryp, palmanlar pal atdy. Emma Göroglyň piri güýçli bolansoň palda-da görünmedi. Her haçan Gülruh jany ekläp-saklap ýören Hopnyşan diýip perizat bar, ony getiriň diýdi. Eglemän Hopnyşan perizady getirdiler. Eý, Hopnyşan perizat, hany meniň gyzym Gülruh jany nirde goýduň, näme etdiň diýen wagtynda, Hopnyşan perizat bir-bir bolan zatlary beýan edip, Göroglynyň gelip Gülruh gyzy alyp gidenini aýdandan soň, Leke patyşa dergazap bolup goşun jemlemäge başlady. Munuň bir akylly, garry, hüşgär, köpügören bir weziri bar erdi. Eý, patyşaýym, sen Göroglyny uruş bilen, söweş bilen alyp bilmersiň, ýa aldaw bilen almasaň, ýa hile bilen almasaň, ýa Arabystan ýurdunda üç sany agyny arap bar diý, şolara köp engam berip, şolaň birine baglatmasaň, Görogly seniň ýekeje özüňe aldyrmaz tagsyr diýdi. Bu gep göwnüne makul bolup, köp engamlar berip, Arap Reýhany Göroglyň üstüne garşyn goýbermekçi bolanda Arap Reýhan aýtdy, Eý, tagsyr, Çar dag Çandybil alys ýurtdur, özüme münmäge bir sanak pil berýäň, dagda-daşda münmäge sary diş, sary daban alaşa berýäň. Ýükümi götermäge iner berýäň, iýen zatlammym özüň bilýäň, azy-harajadam bolrakdan ýükläberersiň diýdi. Äý, ajap bolýa diýip, patyşalykdan hemme zady häzir etdi, ilki pili piliň yzyndan, ineri ineriň yzyndan alaşany tirkäp, azy-harajady boldan ýükläp, Niredesiň, Çar dagy Çandybil diýip, Arap Reýhan ýola rowana bolup gaýdyberdi. Arabreýhan şol gelşine gelibersin gelen ýerinde azyk-harajat, gatlama külçe, çaýy suwy hemme zady gutardy. Gelen ýerinde Arabreýhan Alla janym bir suw tapylmazmyka diýip töweregine esewan edýär bu çölüň içinde suwam dogry gelenak. Öz-özüne gargynyp öz-özüne zeýrenip başlady. Wah sen bir akylsyz köwek bolmasaň ahyry. Tapan-tupanyňy iýip galaňda arkaýyn ýatsaň bolmadymy? Görogly gelip alyp gitse näme, seniň gyzyň alyp gitdimi, Leke patyşaň gyzy Gülruhy alyp gitdi. Görogly baryp alyp gaýtsa, Buldur gassap baýyň ogly Öwezjany alyp gaýtdy, Ýusup şa uly ýurt bolup demini çykarman ýatyr, saňa näme? Ä, Görogly ýeňse Hüňkar patyşaň müňläp-müňläp goşunyny gyrdy, seniň agaň gyzy Bibijany ogurlap gaýtdy. Olar demini çykarman otyr, saňa näme? Hemme ar-namys seniň ýekeje özüňe galypmy? Asmana seretse asmany görýär, ýere seretse ýeri görýär, indi seniň etiňi iýjek ala garga ýurda bararmyka diýip, şo gargynyp, gargynyp, zeýrenip, zeýrenip gelşine Çandybiliň bir ýan çetinden gelip ýetenini özem bilmän galdy. Çar dag Çandybil adyndan belli bolşy ýaly dört sany dagdy. Gara dag, Hasar dag, Ýyldyz dag, Üçgümmez dag diýen daglary bardy. Gara dagyň eteginde Araz çaý diýip çaý bar, Araz çaýyň boýunda Göroglyň ýylkylary öz maýdalyna otlaşy iýip gezip ýördi. Aw tapylmazmyka diýip, pilden düşüp, alaşa münüp, ok-ýaýy golyga alyp, selpip başlady, şo gezip ýörşüne ýaňky ýylkylar gabat geladi. Hä, semizinden birini atyp süýräp getirip, damagyny çalyp, derini syryp, satanma-satan, butma-but bölüp, gara ýüň garamy ýaly odam galak goýberdi. Naýzanam golyga alagada ýaňkynyň göçlerini naýza ötürip, ýüzüne çalarak duz sepip, oduň ýüzüne tutup, çalarak ýüzi dalandan soň agzyna atmaga başlady. Ýaglyrak, etliräk ýerler bogazyndan bygyrdak geçip otyr, Maýdarak süňk bolsa, bularam şakyrdaşyp ötüp otyr. Iriräk süňküň aýranyna aýryp goýberäý, aýyrman howlugyp ýuwdanynam, hä, ýuwdunyp goýberýän, merkeze baryp düşende samanhana kesek düşen ýaly bulam düňk-düňk edip düşüp otyr. Bir ýylkynyň göşüni iýip, ertir iýmäge-de biri gerek bolýar diýip, ýene baryp birini atyp süýräp getirdi. Özüniň awlan awy, ineri, pili, alaşasy, hemme zady bilen bir gara dagda bir gowak bardy, şo gowaga girip, gizlendi ýatyberdi. Indi habar kimden eşdeli Ýylkyban çopandan, Göroglyň çopany Ýylkyban çopan her wagt her wagt gelip bir ýylkylary sanap, jemläp, başyny jemläp tükelläp gidýärdi. Gel bu günem bir ýylkylary göreýin diýip, hemmesini jemläp görse, ine, ýylkylaryň içinde iki sanagy ýok, Jerem baýtal bilen Mele baýtal, hä, tüýünden çekseň ýagyşjyk bolup duran baýtal, semiz baýtallardy. Alla janym batga batdymyka? Ýolbars atdymyka? Yz çalyp başlady. Şo gezip ýörşüne oňa çenli bir adamzadyň aýak yzyna meňzeş aýak yza gözi düşdi. Her basan yzy gozak çukur ýaly, her ädiminiň arasy çopanyň ädimi bilen on üç, on dört ädim, kowalan ýerlerinde on bäş, on alty ädimem gelaýýa. Heý, hälem meniň bagtym garalyp üstümden dogry gelip meniň özümi iýmän eken bu diýip. Ýylkyban çopan atyna atlanyp basdy ata gamçyny. Şol gelşine at derledip gelip meýhanaň deňine gelse Öwez janyň toýuny sowan ýigitler äý sen eýtdiň hä men beýtdim. Al ha aldan ha ala gykylyk bolşup otyrlar-da. Içinde bagşam bar bagşam aýdyp otyr birde ýarym ha beýleräge geçip peçiz oýnap oturanam bar eken. Şörde näme, Ýylkyman çopan meýhananyň agzyndan gözläp, Sözümni eşitgin Görogly aga Garadagy ganym aldy beglerim. At derletdim, ýetdim habar bermäge, şol ýagdan habar alyň beglerim diýip, çopan taýagyny dutar edip, ýigitlere gözläp, bäşkeleme söz aýdyp duran eken, gör bak näme diýerkä. Eý, sözümni eşitgin Görogly aga-eý, gel agam, Gara dagy ganym aldy beglerim, beglerim. At derledip eý ýetdim habar bermäge-eý, bermäge-eý, Ol ýagdan habar alyň beglerim, beglerim. Ah, adamzat yzyna meňzeş yzy bar, Bilmen ol mahlugyň niçik sözi bar, sözi bar. Nirsindeý aýagy, nirde gözi bar, eý, gözi bar, Men bilmedim, baryp görüň, beglerim, beglerim. Eý, ar çopan halky ýene, eý, bir mysapyr gul bolar-a, gul bolar. Ýatan ýeri dag-daşdyr, çöl bolar, çöl bolar. Taňry saýa salsa çopan beg bolar, eý, beg bolar. Ol ýagdan habar alyň, beglerim, beglerim. Ah, ýylkyban çopanyň eýledi zary, Atlanöwer türkmenleriň serdary, eý, serdary. Aral çaý boýunda pili ineri, eý, ineri, Şol ýagdan habar alyň, beglerim, beglerim. Ol ýagdan habar alyň beglerim, beglerim, beglerim. Eýledi zary atlana gör türkmenleriň serdary. Araz çaý boýunda pili ineri men bilmedim baryp görüň beglerim nirde aýagy bar nirde gözi bar özüňiz baryp görmeseňiz menä bilemak beglerim diýip Ýylkyman çopan ala gykylyk edip dur munuň gykylygyna Görogly beg ylgap daşary çykdy görse näme çopanyň atynyň maňlaýyndan akenler tabagyň agzyndan dökülen ýaly how çopan aga eýgilikmi al Görogly aga eýgiligiňem bilemak beýgiligiňem bilemak gara dagyň etegine bir ganym gelip aralaşdy Ýylkylaryň-a çetinden degip başlady, her basan yzam gozak çukur ýaly, her ädiminiň arasam aga meniň ädim bilen on dört-on bäş ädim bar. Hälem bagtym garalyp meniň özümi iýmändir aga, hanha ýylkylaň ynha-da sen diýip göteriberdi ökjäni. Görogly beg urup içerik girdi. Ýigitler iýip-içip wagt hoş bolup otyr, Eý, ýigitler, bize bir meýlis haramdyr. Biz beýdip oturmalyň, gara dagyň etegine bir ganym gelip aralaşypdyr. Her gaçan ýa leke patyşadan, ýa hüňkar patyşadan goýberilen duşmandyr. Ýylkylaryň bir çetinden degipdir, çakgarrak habar almasak, iliň-günüň çetinden degmäkä, derrew mundan habar almasak bolmaýa diýip, şu ýerde Görogly beg ýigitlere atlanyň diýdi. Ýagyň üstüne gitmeli diýensoň-da, iýip-içip oturan ýigitlere hergiz ýokýamy? Hersi bir zat diýip hoňňurdap, Aý, munuň atasyna, babasyna hyzmat etdik. Ýalaň özi şuny ýaly bular bir hezil edip otyrkaň oturyşyň soňuna çenli oturdan wagty ýok, bir sowuk gürrüň tapyp märeke bozmasy bar diýip, hersi bir zat diýip hoňňurdap atlaryny ýapaldaň münüp Göroglynyň yzyna düşüp gaýdyberdiler. Şol gelişlerine yz çalyp gördüler, görse näme yzlar daga, daşa, gyra urup ýitip ýok bolup gidýär. Her haçan şu töwereklerde barsyň özüň-ä ajygan wagtyň bir ýerlerden çykarsyň diýip, 40 ýigit bilen gara dagyň eteginde Görogly beg düşledi. Äý, owal näme iýip-içip oturan ýigitler guragda oturmak hiç haýsyna-da ýokanak. Owo, Sapar köse Arabreýhanyň aýak yzynam görenden soň aýagy bişen ýaly bir ýerde-de oturyp bilenak. Nädip bir bahana tapyp mundan sypyp bolarka diýip oýlanyp otyrka, Görogly aýtdy, Eý, Märem aga, beýdip guragda bir-birimiziň ýüzümize seredip oturmaly. Giden getirer, oturan nyrh sorar diýipdirler. Äý, beý diýip oturandan ahyr sen ýigitleri alyp gitseň awa-şikara, aw awlap, gulan kowlap, hä, şöre getirseň galja etlerden şara kebap edip oturyşygymyzy şu taýda dowam edibersek niçik bolýa diýdi. Wah, ogul, nädip mundan sypsamkam diýip alada edip oturan Sapar Köse boldy bir oňa ýerinden böküp turup, Wah, janym inim, ýa seniň ataň weli, ýa eneň weli, ýa bir welleň obasynda oturan ýeriň bar seň. Şu gürrüňi men aýdaýyn diýip otyrkam, agzymdan kakyp aldyň diýip, ýigitlere gözüniň egremçesini güldürip goýberdi. Üme düşbi ýigitler atlan-ha atlan, depe-dep boluberdiler. Ine, Öwezjan bilen Görogly beg galdy. Görogly beg aýtdy, Öwezjan oglum, hawa aga, Oglum bir ýagyň üstüne gelende batyrrak bolýaň, merdiräk bolýaň, oglum maňa bir jam dolduryp bir jam şerap bersene diýdi. Äý aga şu meýdan ýere çykanda şerap diýen zady kän içibermesene, şu kän täsirli zat däl, muny kän içiberseň märeke bozmaga, her dürli gykylyk galmagal tabybermäge ýaman zatlara sebäp bolup bilýär, aga kän içmeseňä şuny. Özüň ýymryk ýalak bolup indi gel-gel sen-de maňa akyl satyp başladyňmy? Bol bir jam şerap ber diýdi. Bir jam dolduryp berdim muny başyga çekdi. Äý ozalam meý-mes bolup gelýän Görogly beg, Pa, Öwez jan oglum ýaman gowy zat-aýt, içeňden şagga deriberäýer-eýt oglum. Ýene bir jam bersene şundan. Ýene bir jam dolduryp berdi munam başyga çekdi. Häý Öwez jan oglum şuny içiberseň diliň süýjäp, howwa, endamyň ýumşadyberýär oglum ýene bir jam bersene aga seňki köpräk bolanakmy? Al Öwezjan oglum häzir men bir zat diýsem diňe rastdyr aga diýip oturyber el gaňryşyma gaýtsaň kelläňi pyzlawka ýaly ederin diýdi. Äý bolýa aga diýip ýene bir jam dolduryp berdi. Üç jam şeraby başyga çekip Görogly beg gyzyl jilli bolyp otyr. Al Öwezjan oglum wagtynda Nowşirwan adylam men ýaly adyl ýurt soran däldir gerek oglum. Rastdyr aga rastdyr aga. Öwezjan oglum how aga. Wagtynda Hatam Taýam meň ýalak sahy bolan däldir gerek oglum. Rastdyr aga rastdyr aga. Öwezjan oglum, how aga, wagtynda Hezret Şaýymerdan pirem meň alpa, aý, durawör aga, durawör, durawör, sen kärhana gol urup, gol hazyna gol urup başladyň sen diýdi. Äý, onda oglum, onda meniň kellämiň gowy aýlanany, şu 40 ýigidiň atynyň ýapynjasy bilen üstüm bir ýapyr, men uklamasam açylmaýan diýdi. Äý, şo wagtynda näme Görogly beg ýatdy, Öwezjanam ýaňky 40 ýigidiň atlarynyň ýapynjalaryny Göroglyň üstüne ýapyrdy, üýşmegräge-de bir uly harman ýalak bolup ýatyberdi Görogly beg. Görogly ýatan ýerinden gygyrdy, Öwezjan, kyrklaň awam gursun, ýüzem gursun, çakganjak alyp gel diýdi. Öwezjanam atyny münüp 40 ýigidiň yzyndan diýip gidip galyberdi. Bu bolan wakaň baryny Arabreýhan gowagyň içinde tomaşa edip ýatyrdy-da, nädip Göroglyň ýurduna aralaşyp bolarka? Nädip Göroglyny gola salyp bolarka diýip, ýol boýy edip gelen aladalary ynha Arabreýhan pa, pa. Öwezjan diýseň, 40 ýigidiň yzyndan gidip galdy, 40 ýigit diýseň, awa-şikara gidip galdy. Görogly diýseň, ine, içip-içip uklap galdy. Huda berse guluna getirip goýaý ýoluna, Huda bermese guluna alyp bolmaýar puluna diýen anygow şu diýip, her ýerden bir basyk gaýdyberdi. Gelip Göroglyň üstündäki ýapynjalary eýläk, beýläk zyňyp başlady. Görogly beg bir zaman irkilip uklan eken. Üstünden bir agyr zat basen ýaly boldy, Gyrat jenewer dagy ýagyň gelenini bildirjek bolýamyka? Hyk-hyk diýip görýä, juk-juk diýip görýä. Äý, görse Gyrat-pyradyň işi däl, üstündäki ýapynjalar aýrylsa, esewan etse, depesinde bir är gezip ýör, geçi soýjak gassap ýaly hiç zatdan gaýpynanak dagy. Ine, Görogly şu ýerde gapyllykda gola düşenini bildi. Arap Reýhan Göroglynyň ýalbaranyna-ýakaranyna garaman, gollaryny şanegerdan arkasyna mäkäm baglady. Şo wagtynda Görogly beg Arap Reýhanyň aşagynda ýatan ýerinde batyr adamyň ýüregi ýuka bolýa diýýä. Gel, janym, şuňa bir ýalbar-ýakar etsem, rähm edip meni goýbermezmikä diýip, Arap Reýhana ýalbaryp, Laçynam düşdüm toruňa, Arap gardaş, amman-amman. Goýber, hä gidem ýoluma, zalym gardaş, amman-amman diýip, Görogly ýalak ärlerem aman diläp duran eken, gör bak, näme diýerkä. Arap gardaş ýar-eý aman aman. Goýber hägeleý gidem ýoluma eý zalym gardaş eý aman aman. Ter howuz geleý galdy saýasyz, gel saýasyz, Öwezim geleý galdy daýasyz eý. Şanly il galdy eýesiz zalym gardaş. Aman aman. Arap gardaş wah hey aman aman Ah gel yarım gel gel yara hey hey Ýar gerçe sözüň eý ýalany bar Gözi ýolda ewi galanym bar eý Çandybiliň eý talaňy bar Zalym gardaş eý Aman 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 ýar eý ah. He golum geleý arka baglydyr gel baglydyr synam çaprazy daglydyr eý. Bir armaly Görogludyr arap gardaş. Aman aman. Zalym gardaş wah hey aman aman Ah gel ýarym, gel gel ýar Ýar bir ogulsyz Görogludyr Arap gardaş heý Aman aman Dostum garyp ýerlerde ýar ýerlerde oý eý eý wah wah eý eý maňa bir ýar eý maňa şol ýar eý aman aman eý Golum arkama baglydyr, synam çaprasyl daglydyr. Bir ogulsyz Görogludyr diýip, Görogly beg Arabreýhana ýalbaryp dur, Eý, zalym Arabreýhan, awy aňsat goluna düşenden soň ýalbaranyň, ýakaranyň bilenak. Göroglynyň gollaryny şanegerdan arkasyna mäkäm baglap, ilki pili getirdi. Piliň yzyndan inerini tirkäp, ineriň yzyndan alaşany tirkäp, alaşanyň yzyndanam Göroglyny tirkäp, Niredesiň Gürjüstan diýip gaýdyberdi. Eýesi baglanandan soň Gyrat jene görem, Durubilmäni, bulam boşanyp jylawy süýräp Gyrat jene görem Göroglyň yzyna düşüp gelýär. Bir zamandan Görogly beg esewan etse, ellerini tanap gyýyp, aýaklary gan gabarçak bolupdyr. Gaňrylyp bir gözlese Çandybil alysda galyp barýar. Yzyndan diňe Gyrat jene gör jylawy süýräp gözünden ýaş döküp gelýär. Görogly beg şu ýerde Gyratyna garap, Wah, hanym Gyrat, janym Gyrat! Ýeke günüm, ýalňyz günüm, senden gaýry maňa hossar bolan bolmady-ow. Gyrat jene görem boýnuny silkip, gözünden ýaş akdyryp gelýär. Muny görüp Arabreýhan haýran boldy. Beh, munuň atam adam diline düşünýän eken-aýt. Şunuň atynam alagada tutup eltip, patyşa peşgeş berasam, aý, onda uly abraý bolar diýäge-de, Arabreýhan piliň üstünden düşüp, Gyratyň ýanyna hyk-hyk, juk-juk edip süýşüp gelýär, owalam ýüregi ýaraly Gyrat, agzyny açyp bir Arabreýhanyň üstüne topulan wagtynda zordan gaçyp piliniň ýanyna bardy. Eý-ho, men hemişe ýaşululardan eşidýedim, Görogly bir duşman öldürse, Gyrat bäşini öldürýär diýip, anyk eken-ow şi. Göroglusyz-a Gyrat bolmaz, Gyratsyzam Görogly bolmaz. Indi Göroglyny bagladym, Gyratam munuň yzyndan galmaz, munuň gitjek ýeri bolmaz diýip, aýtşy ýaly Gyrat jenewür eýesinden galanak, jylaw süýräp yzyna çüýüp gelýär. Şu ýerde Görogly Gyratyna gözläp, Eý, hanym Gyrat, janym Gyrat, senem mundan gaýry, mundan aňry maňa ýoldaş bolma. Meniň il-ulusyma, Öwezjan ogluma, Agünüz perizadyma, 40 ýigidime meniň Ölen ekenim habar bergeýsiň diýip Gyrata gözläp, Gyrat gider bolsaň Çandybillere, Görogly armanda öldi diýgeýsen diýip, elinde saz bolmasa-da dilinde sözi Gyrata garap bir bäş keleme saýyp dur, gör bak näme diýerkäm. Ýaz eý-weý, gyrat gider bolsaň Çandybiler eý, Görogly armanda öldi diýgeý sen. Arzymy ýetirgin ulus iller eý, Çandybile ýetiz galdy diýgeý sen. Uzak galdy meniň menzil mekanym, Oda köýer boldy bu şirin janym. Ah, arzymny eşitseý ol Öwez hanym, Ah ýar eý, gel ýar eý, oý. Begdädeň armanly öldi, eý sen eý, gel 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 heý. Ýar şum rakyplar meniň ýolum baglady, Ýürek bagrym hijr oduna daglady. Malym gyrat göz ýaş döküp aglady, Görogly armanda galdy diýgeý sen. Öwez janym galdy bagyň gülündeý, Agaýunus aglar çanny bilimdeý. Ah, ýaragsyz sagdaksyz reýhan golundan, Ah, ýar eý, gel ýar eý, oý. Görogly armanda galdy diýgeý sen, Gel, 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 gel. Diýgeý sen oý. Gel gülüm eý gel aýym gel gülüm gel. Görogly armaly öldi diýgeý sen gel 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 gel. barmanda ölüp diýgeý sen, Çandybil eýesiz galdy diýgeý sen. Bu namany aýdan wagtynda Gyrat jenewer eýesiniň demine düşünip, bir siltenen wagtynda jylaw eýeriň garşynda häzir boldy. Agzyny açyp asmana bakyp bir kişňäp goýberdi, Zemin-u mekan, mekin-u mekan lerzana geldi. Niredesiň çar dag Çandybil diýip ýeriň tanapyny külterläp gaýdyberdi. Şol gelşine galanyň derwezesiniň agzyna gelip bir kişňäp goýberdi, munuň sesine Agünüz perizat Gülşirinjan ylgap daşaryk çykdy. Gyratyň owazy ýaman sowuk geldi, esewan etse, Gyratyň hemme eýer esbaplary ýerbe-ýer dur, üstünde Görogly beg ýok. How, 40 ýigit bilen dagy goşulyşyp gelýemkä, meniň bilen oýun etjek dagy boldumyka diýip, esewan edip gözläp dur, aňyrdan 40 ýigidem ülker ýaly bolup göründi-ow. Bularyň arasyny aralap gözlese, bulaň içinde-de Görogly ýok. Şu ýerde Agünüz perizat gowulyk däldigini bilip, Göroglyny 40 ýigitden sorap, Gyrat geldi jylaw basyp Göroglyny gördüňizmi? Aýlyk ýoly iki basyp beg oglundan gördüňizmi? diýip, ýigitlere garap bäş keleme söz aýyp dur, gör bak näme diýerkä. Eý, gyrat geldi jylaw wazhi. Göroglyny gördüňizmi aýlyk ýoly iki basyp, beg oglundan bildiňizmi eý? He gala ýykyldy, kendi ýok, 40 ýigitleň peýwendi ýok, atam diýen perzendi ýok, bidir ýady gördüňizmi? Weý dad eý, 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 ah. He gyratyň üsti boş geldi, ýa-ha köwli ýok. Çandybil eýesiz galdy eý namyrat eý eý gördüňizmi eý. Bilmenem akly çaşdymy, Beýik daglardan aşdymy. Arap goluna düşdümi, Göroglyny gördüňizmi? Weý-da-deý! Eý, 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 ah! Öwez janym bäri gara. Ýürekler boldy setpara ýor ýar eý ýor ýar eý ýor ýar eý ýor ýar eý ýor ýar ýor ýar ýor ýar eý ýor ýar. Agaýunus bir biçäre-eý, Göroglyny o-o gördüňizmi? Men-hä ýatdym-eý, tükeneý ýatdym, Menden beter-eý ýatan-eý barmy? Ho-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 o. Heý! Göroglyny eý gördüňizmi eý beg oglundan ho-o bildiňizmi ho-o-o-o-o-o heý. Öwez janym bäri gara ýürekleri boldy set para, Agaýunus bir biçäre Göroglyny gördüňizmi, bizürýatdan bildiňizmi diýip, Agaýunus perizat aglap dur, emma 40 ýigit näme ýolda awam kän bolmandan soň, Äý, maňa aýdýaňmy, gara ýere aýdýaňmam diýenak, bular gidip barýa hiç zat bolmadyk ýaly. Jan jana ýanar, bigäne kime ýanar diýeni. Öwez jan ýigitleriň içinden saýlanyp gaýtdy-ow, gelip, How, ýeňňe, näme beýdip aglap dursuň? Öwez jan, oglum, gyratyň üsti boş geldi, ýa Görogly agaň öldi, bir belalar boldy, oglum, Çandybil eýesiz galdy, jan oglum. Göroglynyň senden gaýry hossary ýokdur, meniň-de, oglum, senden gaýry hossarym bolmaz. Saňa ak süýdümi berip ulaltmasamam, el süýdüni berip ulaldan özümdirin, oglum. Agaň ýa ölsüni, ýa dirisini bilip gelmeseň, bolmaz oglum. Baý-bow, ýeňňe ýaňy ho gara dagyň eteginde baran wagtymyz näme şo ýerde meý-mes bolup ýatyr, şo taýda uklap galandyr. Sen arkaýyn bol, häzir gyratymy diýip özüm gidip baryp alyp gelarin agam diýdi. Şo ýerde Görogly begiň ýanyna gaýdaryn diýip Öwezjan çykdy gaýdyberdi. Äý, görse näme ýigitler derrew nahara başlapdyrlar, kimsi şar edip, kimsi kebap edip iýip-içip ýörler. Öwezjan gelip aýtdy, Eý, ýigitler, Görogly ýaly bir är duşman goluna düşen bolsa nädersiň? Bärde iýip-içip nädip bokurdagyňyzdan damak geçýä? Diýip, şu ýerde ýigitlere gözläp, garşydan Reýhan gelipdir atlanyň ganym üstüne. Top-tophana gurlupdyr atlanyň duşman üstüne diýip, ýigitlere garap bäş keleme söz aýtdy dur, gör bak näme diýerkä? Eşidiňler ahy-zarym, eşidiňler ahy-zarym, Atlanyň reýhan üstüne, Aleý, atlanyň reýhan üstüne, Kyrkyňyza gurban janym, atlanyň duşman üstüne, Eý, atlanyň reýhan üstüne, Heýt-heýt, atlanyň duşman üstüne. Daglaryň dumany gitdi, daglaryň dumany gitdi, Çölleriň arsany gitdi, çölleriň arsany gitdi. Çandybiliň hany gitdi, atlanyň duşman üstüne, Eý, atlanyň reýhan üstüne, Heýt-heýt, atlanyň ganym üstüne. He-eý! Merde meýdanda düzi gerek, Ganyma ýüzbe-ýüz gerek. Ah, ganyma ýüzbe-ýüz gerek. Gaýdyp gelenseň söz gerek, Atlanyň duşman üstüne, Eý, atlanyň reýhan üstüne. Heýt, heýt, atlanyň ganym üstüne. Han Öwez diýr dünýe pany, Öwez han diýr dünýe pany, Döküldi mert ýigit gany, Döküldi mert ýigit gany. Ýat eýläliň Murtuzany, Atlanyň duşman üstüne, Eý, atlanyň reýhan üstüne. Heýt, heýt, atlanyň ganym üstüne. Aleý, heý. Atlynyň duşman üstüne, atlynyň reýhan üstüne, eý, atlynyň ganym üstüne. Heýt, heýt, atlynyň reýhan üstüne. Ýat eýläliň Murtuzany atlanyň ganym üstüne, atlanyň reýhan üstüne. Öwez han bu namany aýdan wagtynda dälimätel ýerinden böküp turup, Eý, Öwez jan, sen hakylyňy tükedipsiň. Görogly ýalak är, onam biri baglap gidip, baryp biz ony boşadyp alarça kim bolup durus biz diýdi. Sapar köse oýlanyp oturdy. Öwez han gepiniň bir ýerinde, Merde meýdanda düz gerek, ganyma ýüzbe-ýüz gerek, gaýdyp gelenseň söz gerek diýen ýeri ýadyna düşdi. Bäý, şuny ras aýdyp otyr-aý şuny. Bu Görogly diýen adamyň özüne, atyna 120 ýaş berlen, şu 120 ýaşyny ýaşap gutarýança jyga salsaňam aňryýüzünde bitin bolup çykýar bul adam. Aýt aýt bize meňzeş maňlaýy garany aýt haýsy ýerde haýsy tutumyňa büdräp öljegimiz belli däl biziň. Bu Görogly haçanam bolsa geler bi yzyna. Gelenden soňam hakykat gaýdyp gelenden soň geplemäge söz gerek bolar. Emma azy harajady boldan alsak, ýolda iýip-içip gidibersek, yzyndan ýetip Arabireýhan ýolda uklan wagtynda bir ýerde boşadyp alsag-a alarys aý bolmasa-da näme galanyny görübereris-da diýip, Heý Öwezjan oglum, how aga! Men giderin seniň bilen. Azy harajady boldan berse bar ýeňňeňe baryp aýt azy harajady bolrakdan ýüklesin diýdi. Gelip aýtdy al ýeňňe bir sapar köze gitjek diýip otyr olam azy harajady bolrakdan berseň baý Öwezjan Göroglysyz mal dünýäni nämşe edeýin. Atyňyzyň göterenini basyberiň diýdi. Äý şeý diýenden soň näme gelip munam Öwezjan Sapar kösä aýtdy hersi öz ýaraglaryny öz atlaryny atlanyp Sapar köse Bozumana atlanyp, Öwezjan Göroglyň gyratyna atlanyp, bir ýere gitjek diýseň ýaş oglanam höwesek bolýa-da, Mirem bilen Gambaram, Aý, bizem gitjek-de Öwezjan bilen bizem gitjek diýip, bularam öz däp-dessury bilen öz atyna atlanyberdi. Bular şol gelşine gelibersinler, emma Gyrat jenewür eýesiniň yzyndan ýetjek bolýa-da, şu Öwezjany alyp gaçyp, alyp gaçyp, elini guratdy Öwezjanyň jylaw. Eý, Märem aga, Gyrat-a maňa dym baş berenak. Agamyň yzyndan gidibersem niçik bolar Gyraty erkine goýberip. Wah, Öwez jan oglum, özüň ýaşlykdan gelen zehilli hakylly oglan-da sen oglum. Bar oglum sen baryber. Arabreýhan agaňy öldüripmi ýa diri alyp barýamy? Öldüren bolsa derrew yzyňa aýlanyp gaýt. Bizem beýdip kösenip ýörmäli. Diri alyp barýanam bolsa gapdallap, gapdallap baryber, bizem yzyň bilen bararys oglum diýdi. Gyratyň jylawyny goýberdi, Gyrat jene gör näme, asman sary göterildi, bulaň tozany görnüp galdy. Gyratyň şow-şowuna Mirem bilen Gambaryň atam göterilip başlady. Aý, Märem aga, bizem Öwez janyň yzyndan gidibereli, biziňem atlymyz başardanak. Baryň ogullam, sizem gidiberiň diýdi, bulaňam tozany görnüp galdy. Bir zamandan Sapar köse esewan etse, azy-harajat, gatlama külçe, hemme zatlar Mirem bilen Gambaryň bökderçeginde gider eken. Wah, indi sen ölmäni it ölýäňmi diýe, haýsy ýarag bilen Bozmany ursa ýaraň dessesi sypyp eline gelaýa. Bozman diýen atyň bir häsiýeti bardy. Birinji gün gorar erdi, ikinji gün tozar erdi, üçünji gün öňüne atyp, dördünji gün toýnagy gyzar erdi. Şoňa çenli etinden et kesseňem Bozman gitmezdi. Emma şo gelşine Sapar köse bir tokaýyň deňine ýetip geldi-de, Äý, seniň ýöremeýşiňi gördüm diýip, dutar dessä görä, ýogyn pil dessä görä, ýeňçe 31 sany taýagy ýasap alyp, Şo gelşine näme Bozman bilen başagaý bolup ala gykylyk bolup gelibersin. Indi habary kimden eşideli, habary Arabreýhandan. Arabreýhan gelen ýerinde Görogla ýaman agyr gyjalatlar berip gelýär. Heý, Görogly, Görogly, şo Çardag Çandybiliň soltany Görogly diýen senmi şo diýdi. Men şo. Hä, meniň agamyň gyzy Bibijany alyp gaýdan Göroglam senmi? Hawa, men şo. A bu Buldur gassap baýyň ogly Öwezjany ejesini agladyp alyp gaýdan Göroglam senmi? Olam men. Bu Leke patyşaň gyzy Gülruhy ogurlap gaýdan Göroglam senmi? Olam men. Hüňkäriň müňläp-müňläp goşunlaryny tenha özüň gyran Göroglam senmi? diýdi. Olam men. Baý, muňa serediň-ä, muňa! Şunça goşuna baş bermän ýören Görogla serediň, ýurda ot ýakdyrman ýören adam bu günki gün alaşaň yzyna tirkelip gelýär diýip, loh-loh gülýär-dä Arabreýhan. Emma Arabreýhanyň bu gyjalatlaryna çydabilmäni, Görogly beg urnan wagtynda Arabreýhanyň pili, ineri, alaşasy ýoldan çykyp, ýoldan çykyp gidýär-dä. Şo wagtynda Göroglyň gynalyp barşyna göwni hoş bolup, Arabreýhan Görogla gözläp, Heý, adamyň serdary! Hany ýoldan dogry ýöre, enşalla indi seni aldym. Indi seni Gürjüstana ertip Leke patyşa bersem, Leke patyşa-da seniň kelläňi kesip derwezeden asar. Heý, zalym Arabreýhan! Ine, men seni pirler ýar bolsa, Hudaý ýar bolsa, seni alaryn men. Indi seniň dadyňa piriňem ýetmez, Huda-da ýetmez diýen wagtynda Görogly aýtdy, Äý, indi aldym seni, Arabreýhan. O nädip aldyň? Sen menmenlik etdiň. Men nä şu güne nädip düşendir diýýäň. Menem şu güne menmenlik edip düşdüm. Äý, Arabreýhan, sen menmenlik etmeli däldiň diýip, baglygly duran ýerinden Arabreýhana gözläp, Mert menem ýoldan azaşdym, Arap sen menmenlik etme. Gapyl galyp ele düşdüm, zalym sen menmenlik etme diýip bäş keleme söz aýdyp duran eken, gör bak näme diýerkä. Eý, mert menem ýoldan azaşdym, Mert menem ýoldan azaşdym, Arap sen menmenlik etme. Eý, Arap sen menmenlik etme. Gapyl galyp gola düşdüm, Zalym sen menmenlik etme, Arap sen menmenlik etme. Baryp nice ýeri çapdym, Baryp nice ýerini çapdym, Her çapanda guzy gapdym. Eý, her çapanda guzy gapdym. Menem men-menlikden tapdym, Zalym sen men-menlik etme, Arap sen men-menlik etme. Gyrat arlap dagdan öter, Gyrat arlap dagdan öter, 40 ýigitler kowup ýeter. Eý, 40 ýigidim kowup ýeter. Öz ýurduňa läşiň gider, öz iliňe läşiň gider, zalym sen men-menlik. Ah, söweşmedim seniň bilen, Göroglyny saldyň ele. Eý, Göroglyny saldyň ole. Umydym bar Öwez ogla, Arap sen men-menlik et, Zalym sen men-menlik et. Alsa ne Umydym bar Öwez ogla Arap sen men-menlik et Zalym sen men-menlik et. Söweşmedim seniň bilen Göroglyny saldyň gola, Umydym bar Öwez ogly zalym sen menmenlik etme, Menem menmenlikden tapdym Arap sen menmenlik etme, Äý indi Görogly sen menmenlik etsemem aldym menmenlik etmesemem aldym, Indi sen Öwez ogluňdanam umydyň üz. 40 ýigidiňdenem umydyň üz, Şanlybiliňdenem umydyň üz. Indi seni eltip Leke patyşa bersem, olam kelläňi kesip derwezeden asyp, Gürjüstanyň halky muňa tomaşa eden wagtynda, bizem şonuň bilen bile goşulyşyp tomaşa ederis diýip, loh-loh gülüp gelýär. Äý, Arabreýhan Göroglyny baglajak diýip niçe mahallar bäri arkaýyn ukusynyam alybilmedik adam. Äý, Göroglynam baglandan soň näme? Gelen ýerinde şu irkilip, irkilip gidýä. Göroglam gelen ýerinde elime bir daş ilmezmikä diýip, baglagly gelen ýerinden ýersenmäk gelýä, oňa çenli siliň togalan daşyndan iki sany aý eline ilady. Şu birinji daşy aýlap, aýlap, şu ýeňse çukuryň nämika diýip zyňyp goýberdi, tap çellän ýerinden baryp degdi. Muny Görogly zyňdymyka diýip gaňyrlyp beýlä sereden wagtynda ikinji daşam zyňyp goýberdi, olam burnunyň ýaryny alyp ötüp gitdi. Äý, burnundan diýseň gan sirigip gitdi, ýere ýykylyp agzy ýer garbady Arabreýhanyň. Ýerinden böküp turup geläge-de Göroglyny gabyrdadyp basyp bogazyna hanjary ýetirip gelýärkä Görogly, Äý, Arap dogan, dur! O zamanyň batyrlary bir-birini diňleýän eken. Hä, näme diýjek bolýaň? diýdi. Ä, sen meni näme etjek bolup dursuň şu wagt? Men seni näme etmän, sen meniň burnumy nädip goýduň? Seniň kelläňi kesip, patyşa peşgeş edip eltip berajak. Wah, Arap dogan, alsaň anha kelledir, ýöne men oňa gynanamak. Bu gün ölmesek erte, erte ölmesek birigün ölmeli, beýdip gynalyp barandan sen ýaly mert batyr adamyň elinde ölsem armanym ýok, ýöne seniň emgegiň köýjegine gynanýan. Äý, sen eltip berseň ynha şu Göroglyň kellesi diýip, ol-a patyşaň eken gapysynda ýören çorsa munanmaýar oňa. Göroglyň ýanyna barmaga gorkup, çölde gezip ýören bir çopanyň kellesini getiripdiň diýse, nädip ynandyrjak? Ondan-a kelle egnimiň üstünde dursa, eýdip-beýdip Görogly ekenim patyşaňa ynandyrardym. Oýlanyp durup, Beh, ras aýtdyň-aý şuny, başga işigara biri bolanda aýtmazdy beýle gepleri diýdi. Al, ýöne sen aýagyňy ýer tutup barsaň-a hezil berjek adam däl sen. Seni edil neriň gapdalyndan asyp äkitjek. Aý, asyp äkitseň, asyp äkit, basyp äkitseň, basyp äkit. Emma barýançaň öldürmän äkitseň bolýa diýip, Görogly içinden aýdýar, Wah, şu ölmäni gitsem özüm etjegimi bilenok, sag-aman barmaly ýerime bir baraýyn. Şo gelşine Arabreýhan Göroglynyň goltugyndan tanap geçirip, edil ineriň gapdalyndan meşik asan ýalak edip asyp goýdy. Iner ýörän wagtynda Göroglynyň maňlaýy hataba gülç-gülç degýär. Wah, öňki barýan günüm naha gün eken-ow, meň goltugynam tanap gyýyp alyp barýar. Bir esewan etse Arabreýhanyň ok-ýaýy hatapda asygly dur. Duşmana bir zeper ýetirmek zeper ýetirmek dämi? Häzir şunuň ok-ýaýyna bir zeper ýetirip bolmazmyka? 40 ýigit bilen Öwezjan gelse, ok-ýaýyny alyp bulary bir-birden kaklaberse, gel şuň ok-ýaýyna zeper ýetireýin-le diýäge-de, agzyny uzada, uzada, ýaýyň dinine agzyny ýetirdi. Bir saldy alybilmedi, iki saldy alybilmedi, üç gezek agyz urup alybilmän Görogly öz dişine gargynyp başlady. Wah, sen ýaly ejiz, sen ýaly muzdur ýarag görmedim. Bir gezip ýören tana gijesi bilen tanapyny ýalmap, tanapyny ýalmap, tanapyny üzüp baryp enesine emýä. Sen bir tanaça bolup bilmediňmi? Şo öz dişine gargynyp gelýä. Şo gargynyp, zeýrenip oturyşyna agdyryp oturansoň, aňyrsy ham bolansoň birneme ýumşadan eken muny. Bir saldy birinji dinini aldy. Iki saldy ikinji dinini aldy. Üçünji dinem bir çekuwa ýa gelarsyň, ýa gelmersiň edip gyrytlady, goýdy. Oňa çenli gyýret ýene gör. Öwezjan bilen Görogludan aýra düşen ýerine geldi. Görogludan aýrylan ýerine gelen wagtynda bir kişňäp goýberdi, asman, zemin lerzana geldi. Munuň owazy gelip Göroglyň gulagyna eşidildi. Eý, arap dogan söýünji, näme boldy söýünjiläp? Gyratyň owazy gelip başlady. Eý, bu dagyň, düzüň içinde gyratyň sesi däldir, aždaryň, şiriň sesidir, indi kyýamat-magşara çenli gyratyň sesini eşitmänjik geçersiň sen. Äý, ne gün dogubersin, göreris ony. Hakykat gün dogdy günüň teýinden Öwezjan gök demir bolup ýalpyldap göründi-ow. Eý, arap dogan söýünji, a garşy-garşy söýünjiläp nä oglum bolupmy meň diýdi. Ogluňam bilemak, gyzyňam bilemak, beýle günüň teýine bir seret diýdi. Bir esewan etse günüň aşagy bilen Öwezjan gök demir bolup gelýä-dä gyrat bilen. Äý, muny gören wagtynda Arareýhan, Eý-ho, zaňňaryň goşunynyň öňi gelip başlady-ow buň. Indi sen ölmän it ölýemi? Aty at bilen kowsaň ýagşy bolýa diýip. Piliň üstünden düşüp, alaşa münüp, hatapdaky duran ok-ýaýam aldy, habaryndan ýok o ýaýyň hamsyzlygyndan. Emma Öwezjana garşyň gaýdyberdi. Öwezjan kän daşa-da gidibilenak, ýakyna-da gelibilenak, şo Göroglyny töwerekläp aýlanyp ýör, bir ses ýetim ýere gelen wagtynda Görogly gygyrdy, Heý, Öwez han oglum, kyrklaram yzyň bilen ýetip gelýämi? Wah, agam-eý, sen bir düzüwli adama çörek berdiňmi? Ýalan gapdalyňdaky ýoldaşlaň enesi kowan, atasy käýän bir topar ine bir gepe-söze çydaman gaýdan Sapar Köse. Onuňam müneni Bozduman aga, olam belli däl, üç günden geljekmi, bäş günden geljekmi, bir aýdan geljekmi, onam Hudaý bilsin. Şo gepe güýmenip duran wagtynda Arabreýhanam, Äý, Keýmir oky ýaýa dolduryp, şu bat bilen atjak bolup çeken wagtynda ýaňky habaryndan ýok, ýaňky zordan duran ham üzüläge-de, öz agramyna özi güpürdäp, alaşaň üstünden ýere ýykyldy. Öwezjan muny göräge-de, derrew naýzany alyp Arabreýhanyň üstüne topuldy, şo wagtynda köpi gören Arabreýhan zaňňar ýerinden turup, ok bilen boş ýaýy Öwezjana gezemäge başlady. Öwezjan jylaw çekip ýene yzyna aýlanyp gaýdyberdi. Bu bolan zatlary görüp durup Görogly, Wah, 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 Öwezjan oglum-ow, uruş tälimlerini öwretmän ekenim-ow saňa. Boş ýaýdan gorkup dur, hälem bolsa zehini kütek oglan däl şi. Şuňa şu duran ýerimden uruş tälimlerini öwredeýin diýip, Öwez oglum bu meýdana girende owal sypaýyçylyk etmegiň gerek. Gördüň, sypaýyçylyk başa barmaýam at başyny dönderip gaýtmagyň gerek. Men bilerin bu uruşlaň girdabyn ilki başlap öldürmeli serdaryny diýip bäş keleme söz aýdyp duran eken, gör bak näme diýerkä. Öwez oglum bu meýdana girende. Ýar aman aman gireňde gele. Owal sypaýçylyk etmegiň gerek. Ha! Gördüň sypaýçylyk başa barmaz heý. At başy dönderip gaýtmagyň gerek heý. Men bilermen bu uruşlaň girdabyn. Ýaýra Ilki başlap öldürerler serdar Duşman dogry gelse merdi merdane Urup ýykyp basyp saçmagyň gerek Ýar meýdanlarda gelen Aždar kimin towlandym Bir meýdanda ýolbars bolup köwlendim Aleý heý Menem uruşmany itden öwrendim. Käte gaçyp, käte kowmagyň gerek. Müşgile düşende ýat eýle bizi. Ýaýra Är ogly nä bilsin ellini ýüze Içaleý Öwezjan eşitdim Göroglyň sözüni Maňa bir ogulluk etmegiň gerek Hep gel gerek boýeý. Al gerek boýoý. Eý, Öwezjan eşitgin Görogly sözüni, Maňa bir ogulluk etmegiň gerek. Öwezjan eşitgin Göroglyň sözüni ogul bolýan bolsaň şu gün bir ogullyk etmegiň gerek. Bu namany aýdan wagtynda Öwezjan diňläp durup be, özüm indi on ýedi-on sekiz ýaşapdyryn. Destimde düýrme gylyç naýza. Ine astymda gyrat, şun ýalak wagtynda şu duşmandan gorkup durup men näme? Diýip Öwezjan şundan naýzany iki eli bilen mäkäm tutup Gyraty erkine goýmagyň gerek diýen ýerini mäkäm ýatlap, Gyraty öz erkine goýberdi, Gyrat jenewür agzyny açyp gaýtdy-ow Arabreýhanyň üstüne. Arabreýhanam gelen ýerinde Baý-bow, öldürmeli adam yzdan geldi diýsem öldürmeli adam meň gapdalym bilen barýan eken-ä. Baglagly duran ýerinde uruş tälimini öwredýär aýtmasaňlar. Şundan Göroglynyň üstüne garşyn gaýtdy, oňa çenli Öwezjan gelip, arkadan ras naýza bilen Arabreýhany urdy, Arabreýhanyň arkasynda çaraýna bar eken. Naýza bat bilen çaraýna degip, Arabreýhanyň ýaňky naýzaň badyna ýykylyp, kellesem bir daşa degip, Naýza-da taýyp, goltukdan girip, ýere sanjylyp, Arabreýhanam essinden diýip ýatyr. Oňa çenli aňyrdan Mirem bilen Gambaram ýetip geldi. Äý, iki bolup geläge-de, Hersi bir gapdalyna geçip, Arabreýhanyň kellesine urup, depip ýatyrlar. Bu bolup duran wakany görüp, Göroglynyň Öwezjandan göwni hoş bolup, Häý, berekella, berekella, Öwez oglum! Bu meýdanda kowup ýetdiň, berekella, ballar Öwez! Maňa çyn ogullyk etdiň, saňa gurban janlar Öwez! Ýanyňa ýakyn baraýyn, gyratymam saňa berjek oglum diýip, bäş keleme saýyp dur, gör bak, näme diýerkä? Ýar bu meýdan neýleý, eý, Kowup ýetdiň berekella ballar öweý, Maňa çyn ogullyk etdiň saňa gurban eý, eý jallar öweý, Oh, ballar öweý, eý, hallar öweý. Ýanyňa eý ýakyn baraýyn, Çalma damagyny göreýin, Gyraty saňa bereýin, berekella eý, weý, ballar öweý, oh, hallar öweý, eý, jallar öweý. Ýar ýigit gerek asyl zatdan hünär öwren ussatdan eý. Arabam agdardyň atdan berekella ballar öwez eý. Heý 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 Ýa ýesir eý Ýa gamhor eý. Bagymyň açylan gülzary ýetmedi sabry karary Göroglynyň hak hossary saňa gurban aleý çaleý Janlar hey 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 Aleý Hey Ýar senden hey Ýa didar ey gamhor ey Göroglynyň hak hossary berekella Ballar Öwez. Ine, Görogly beg Öwezjan oglundan göwni hoş boldy. Görogly Öwezjan ogly bilen bile Mirem Gammar şägirt Sapar Köse hemmesi duşmany dep kylyp, Çar dag Çandybile baryp il ulusyna gowşup maksat-myradyna ýetdiler.